Türkmenistanda häkimetler ilatyň arasynda goňsy Iranda barýan urus boýunça pikir alysmalary çäklendirmäge, şeýle-de bu ýurdun öldürilen siýasy we ruhy lideri barada negativ pikirleriň öňüne alyp, özleriniň öňe sürýän oňoýly garaşlaryny ilerletmäge tinensýar. Soňky bir näçe gün bäri Balkanda häkimligiň, kanun goraýjy we howpsuzlyk gulluklarının isgärleriniň ýol başçylygyndaky şeýle mazmunly ýygnaklar büdjetçiler, okuwçy talipler, harbylar dagy bilen geçirilýär. Mundan başga resmiler ýurdun günorta goňşusy bilen terhetleriň ýapylmagy netijesinde azyk we hojuluk haritlarynyň bahalarynyň ýiti ýokarlanmagy bilen bagly artýan huwatyrlara da gaýrat edin, ähli zat gowy bolar diýen mazmunly gurrunlar bilen gowşatmaga çalysýar. Israil'in ve Birleşen Ştatlaryň Irana edýän hüjümleri bilen bagly videolar sosial mediada öňüňizden çyksa olara laýyk goýmaň, tesbir ýazmaň, umuman asla tomoşa etmäň. Diýip anonim gurulasan söhbetdesimiz 2 martda Balkanawatdaky şeýle ýygnaga gatnaşan resmiýetleriň biriniň aýdan sözlerini çirledi. Türkmenistanyň döwletiň berküdükçülügindäki mediasy Birleşen Ştatlaryň we Israiliň 28 fevralda goňsy Irany uran howa zarbalary we munyň bilen bagly ýagdaýlary asla beýan etmeýärler. Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi 2 martda medeniýet teristleri üçin maglumat çap edip, soňky ýagdaýlar bilen baglylykda aladalanma bildirdi. Daşary işler ministrliginiň beýanatynda Irana 28 fevralda Amerika we Israil güýçleri tarapyndan urulan zarbalar we sondan bäri ýakyn gündogry ýurtlarynda bolup geçýän wakalar agzalmady. Türkmenistanyň ýolbaşçylarynyň arasyndan diňe ozalky prezident häzirki halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow Tebitdäki soňky ýagdaýlara gytaklaýyn degip, 2 martda Iranyň prezidenti Masud Pezeshkiany we Iran halkyna siýasy lider Ayatollah Ali Khamenei'niň Amerika we Israil zarbalary wagtynda öldürilmegi bilen baglylykda gynanç hatyny iberdi. Habarda goňsy ýurdun lideriniň bir wagt aradan çykandygy ýaňradylyp, beýleki jikmejiklikler agzalmady. Azatlyň habarçylarynyň we çeşmeleriniň Irandaky ýagdaýlar bilen baglylykda söhbetdeş bolan ýaşaýjylarynyň arasyndaky pikirler dürli bolup, bu habara begenýänler hem alada edýänler hem bar. Pikirini beýan eden adamlar goloýdy. Iranda bolan protestler wagtynda Iran ýolbaşçylarynyň buýrugy esasynda müňlerçe adamyň öldürilendigine ünsi çekip, bu ýagdaýyň özlerinde Iran diktatory Ayatollah Khamenei bolan ýigrenji güýçlendirendigini, häzirki internet döwründe beýle jinaýatlary gidilemegiň mümkin däldigini belläpdiler. Anonimlik sertinde gurulasan bir ýaşaýjynyň ynanjyna görä, Iranda tizrak, täze, halk bähwidin öz bähwidinden ileri hasaplayan hökümet gurulsa hem Irana hem goňsularyna bähwitli bolardy. Türkmen häkimetleri ilatyň mejburi gatnaşdyrylýan ýygnaklarynda bu mazmunly gurunlaryň hem kabul ederliksizdigini beýan edipdir. Resmiýetlerin biri Iranyň öldürilen lideri Ali Khamenei'niň ölümine begenmäň, ol arkadagymyzyň ýakyn dostudy. Oňa goňşuçylyk we söwda gatnaşygymyz bar dediýdi. Soňra da türkmenleriň arasynda Amerikanyň goldap tesbir ýazýanlaryň köp göze ilýänligini, beýtmeli däldigini aýtdy. Ol Amerikanyň bize ýakyn däldigini iň soňunda ýene-de goňşymyz bilen galmaly boljakdygymy aýtdy. Diýip söhbetdeşimiz gurrun berdi. Resmiýetlerin ýene biri sosial media ulanjylarynyň käbiriniň goňsy Iranyň asmanyndaky raketalary video alyp paýlaşýandygyny, munyň gadagandygyny duýdurypdyr. Ol jikmejiklikleri getirmän, munyň döwletiň bähwidine ters gelýändigini, şeýler aýetlerin käbiriniň ýüze çykarlandygyny we MHM edarlarynda olar bilen düşündürüş işleriniň geçirilýändigini aýdypdyr. Sol bir wagtda Türkmenistanyň Iran bilen terhet geçelgilerini ýapmagy netijesinde ýurdun bazarlarynda ozal Irandan köpçülüklen getirilen azyk we senaat önümleriniň bahalary hem dowamly artýar. Ýurdun tas ähli künjegindäki habarçylarymyz we çeşmelerimiz narhlaryň bir näçe güniň dowamynda telimizde galandygyny, adamlaryň ýagdaýlaryň hasda yaramazlaşmagyndan alada galýandyklaryny belleýärler. İran serhedinden gelmeli yüklerin saklanmağı sebepli bakalar dowamly galýar. Meselem halkyň hala bolýan
Eýran kartoşkasy 7 manatdan 10'a çykdy. Süýjü kökelerin kersi 10 manat gymmatlady. Eýran sary ýagynyň 5 litri odal 150 manat bolan bolsa, edil şuun kugünne 200 manada bardy. Himiýa, arassaçylyk terişdeleriniň hem ählisiniň narhlary 5 manada golay ýokarlandy. Telekeçiler we söwdegärler Eýran haritlaryny lomay satmagyny besetdiler. Diýip ahally ýaşaýjylaryň biri 4 martda öz hewtindäki ýagdaýlary beýan etdi. Ýygnakda resmiýetler barha aladalanýan adamlary köşeşdirmäge inançdylar. Olar häzir azy koýunça Gazakystan we Russiýa bilen gepleşikleriň geçirilýändigini, belki Azerbaýjandan hem ýagyn gelmeginiň mümkindigini aýtdylar. Anyk hirsat ýok, belki uruş gutarar, belki şonda kartoşka ýene arzan bolar, gaýrat ediň ähli zat gowy bolar diýerler. Diýip söhbetdeşimiz gurrun berdi. Bu ağırlıkta Türkmenistan, İran'ın çäginden çykýan daşary ýurt raýatlarynyň hopsuz transitini üpçün etmek üçin terhetlerini açdy diýip 3 martda News Central Asia portaly habar berdi. Maglumata görä Türkmenistanyň häkimetleriniň goldawy bilen Özbekistanyň, Gazakystanyň, Kyrgyzstanyň, Russiýanyň we Günorta Koreýanyň diplomatik wekilhanalary öz ýurtlarynyň raýatlaryny çykarmak boýunça isleri geçiripdir. Mundan öň Türkmenistanyň Eýrandan çykjak adamlar üçin ýene-de 4 serhet geçelgesiniň isini dikildendigi barada habar çykdy. Şeýlelikde öň isläp duran Saraks geçelgesinden başga artyk Lüftabat, Gowdan Bajgyran, Akýaýly, Inçiburun, Altynatır, Inçiburun serhet geçelgeleri Eýrandan çykmak mümkinçiligini berer. Türkmenistan Eýranda galan öz raýatlarynyň bu ýurtdan guramaçylykly çykarylmagy barada hiç resmi maglumat bermeýär. Türkmenistanyny çuňlaşýan ykdysady kynçylyklar. Günnelik adygyny tapmaýan maşgarlaryň köpelmegi, resmi ýagdaýda boyun alınmaýan açlyk, halkyň gadymdan gelýän mihman söýerlik, rekimdarlyk, jomartlyk, özara syýlaw, gatnaşyk, mereke däplerine hem wöküm salýar diýip azatlygyň Aşgabatdaky çeşmesi habar berýär. Bu habary ahal tewtindäki habarçymyz bilen gurlaşan ýaşaýjylar hem tasdikleýärler. Olaryň sözlerine görä, özleri o diýen dinler bolmasalar-da däp desura eýerip, orada aýyna agdaçar edýän hojalyklar bu ýyl mescide namaza barýan adamlaryň birden köpelmegi bilen uly arada galmaly boldular. Mundan öň habarçylarymyz bilen gurlaşan ýaşaýjylaryň käbiri her näçe utansalar-da kapılarına yarmedana gelýän çağalary kowmagy mejbur bolýanlyklaryny, sebäbi özleriniň hem aç bolup agdaçarda beýlekide garynlaryny doýurmagy garaşýanlyklaryny gurrun beripdiler. Ahal vilayetinde häzir mescide namaz okumagy barýan adamlaryň sany her gün artýar. Bu agdaşdyrýan hojalyklary kyn ýagdaýy salýar. Sebäbi hojalyklar nahar taýýarlanlarynda hemise mescide atnaýan ýaşulularyň sanynyň takminan 15-20 adam bolandygyny nazarda tutup, soňa görä saçak ýazýarlar. Emma sunnlar mescide agdaçar edýärin diýip aýtsaň, ol ýerde namaz okan 60-dan gowrak adam öýüňe gelýär. Diýip yerli ýaşaýjy aýtdy. Agdaçar eden hojalyklaryň bir näçesiniň tasdiklemegine görä, mescitden agdaçara gelýänleriň arasynda ýaş oglanlar, çağalar hem köpelýär. Agdaçar edýänler häzir diňe mescitde namaz okuyanlaryň däl, agdaçara şeýle gelýän owu çağalarynyň hem köpelenligini aýdýarlar. Owalardaky garyp hojalyklar biriniň agdaçar edýänini bilseler, barın, dürlü dümen ýersiňiz. Agdyňyza et deger diýip çağalaryny agdaçara uğradýarlar. Gödeňinde tutan adamlaryndan hasken mihman gelen hojalyk kyn ýagdaýa düşýär. Sebäbi agdaçara gelen adama git diýip bolmaýar diýip bir ýaşul aýtdy. Onuň tasdiklemegine görä, agdynyň tagymyny bilýän ýaşullar bu hili kyn ýagdaýda hem hor bolmaýarlar. Egerde bir günde 2 hojalyk çaklyk etse, mescidiň ýaşululary namaza gelen adamlary 2 topara bölýärler. Ýagny özleri çöregi, dürlü dümen nahara mätäsligi bolmadyk, mertebeli ýaşulular guruply hojalygyň agdaçaryny taýlap alýarlar. Ýaşlar, okuwçylar bolsa, garybyň agdaçaryna gitmeli bolýarlar. Diýip söhbetdeşimiz aýtdy. Ol soňky döwürde mescitde namaz okuyan ýaşullaryň arasynda diňe guruply hojalyklaryň
agdaçarına varyan, garyplaryň çakylygyny görünmeýän adamlaryň hem bardygyny aýtdy. Bir näçe ýaşaýjynyň tasdiklamagyna görä, ýaş adamlaryň köpüsi il ýüzünde edep saklasa da hakykatda dini öz maddi we hüýdi üçin ulanýan ýaşulary sylamaýar. Özleri gurrunçylykda olar hakyny erwet gurrun edýär. Käte agdaşdyrýan yerler birnäçe bolup mesçitde namaz okuyan adamlar 2-3 bölege bölünmeli bolsalar, ýaşullara garaşman olardan öňürdüp guruply hojalyklara baryp oturýan dogumly ýaşlar hem bar. Bu hili ýagdaý bolanda biraz giç gelen ýaşullara yer yetmän gyzmarak dindarlaryň kiçirek gowuk galmagal etmegine hem getirýär. Deyip adatlygyň ýene bir söhbetdeşi garyplygyň adamlaryň arasyndaky sylaw hormat, gatnaşyk medeniýetiniň hem peselmegine alyp gelýänligini belledi. Onuň tasdiklamagyna görä, guruply hojalyklaryň agdaçaryny yer yetmedik ýaşullaryň soň ýaşlary mesçitden kovup gödek sözler aýdyp ýaşlary utanyrjak bolup il arasyndaky agdarlaçylygy has ulalýan halatlar hem bolýar. Şu günler mescide gatnap namazyny sypdyrmaýan ýaşlaryň bir näçesi aýrarlykda gurulşylaryny özleriniň mescide guruply hojalyklaryň berýän agdaçar sadakalaryny gowy, et ýagly nahar ýemek üçin ýörüýte gatnaýanlyklaryny boyun aldylar. Biz mescide soň agdaçarda garnymyzy doýurmak, gowy nahar ýemek üçin gatnaýarys. Şu sebäpden bizi mescitden hem goýarlar. Ýaşuly adamlar bize günnüläp siz mescide gatnamaň. Sebäbi siz namaz okumagy diňe agdaçar berilýän wagtynda gatnaýarsyňyz. Başga wagt görünmeýärsiňiz diýýärler. Bu dogry, ýöne olaryň özleri hem seýle. Orada aýynda her namazyny mescitde okap, başga aýlarda diňe juma namazyna barýarlar. Deyip 20 ýaşlarynyňky ýigit aýtdy. Türkmenistanyň orta mekdepleriniň okuwçy gyýlaryna prezidentiň adyndan berilen pul sowgadyny sowmak gadagyn edildi. Üstesine olardan Halkara aýallar güni sebäpli berilen uzypsyz pul sowgadynyň üstüne pul goşup mektebe tapşyrmak talap edildi. Paýtagtyň orta mekdeplerinde okuwçy gyýlary prezidentiň adyndan berilen pul sowgady paýlandy, emma bu puly sowmazlyk tapşyryldy diýip Azatlyň Aşgabatdaky habarçysy we çeşmeleri 4-nji martda habar berdiler. Türkmen prezidentiniň aýal gyýlary 8-nji mart sowgadynyň 60 manat ýagny gara bazaryň narhy bilen 3 Amerikan dollaryna deň boljagy we onuň 2-nji we 6-njy mart aralygynda paýlanjakdygy 20-nji fevralda döwlet mediasynda habar berildi. Indi bu puly sowmazlygy talap eden mektep ýolbaşçylary okuwçy gyýlaryň üstesine ýene-de pul goşmaly boljakdygyny duýdurdylar. Mektebiň sınıf ýolbaşçylary berilen 60 manady sowman üstesine ýene-de 10 manat goşup 70 manat jemläp tapşyrmagy talap etdiler. Pulun gyýylar üçin täze ýaşyl köýnek tikdirmek üçin, ýaşyl reňkde mata satyn almak üçin ulanyljagy aýdyldy. Diýip Aşgabatly çeşme gurrun berdi. Türkmenistanyň orta mekdeplerinde okuyan gyýlaryň okuwçy giyimi ýaşyl köýnek bolup, munyň üçin her ýyl okuwçylardan reňki we hili bir meňdeş matany satyn almak üçin pul ýygnalýar. Azatlyk bilen anonimlik şertinde gurrundeş bolan paýtaktly mektep işgärleri sowgat diýilip berilen pulun gyýlaryň okuw giyimi üçin ulanylmagynyň goramaçylykly geçirilýänligini we ony döwletiň okuwçylar bara dedýän aladasy hökmünde görkezmegiň planlaşdyrylýanlygyny gurrun berdiler. Sınıf ýolbaşçylary okuwçy gyýlar üçin niýetlenen puly satyn alynan matany bir meňdes biçip dikdirip hamaly prezidentiň sowgat beren puluny okuwçy gyýlaryň köýnek alandyklary barada gepleşik taýýarlamak we teleýaýlym kanallarynda görkezmek isleýärler. Mahabat gepleşiklerinde muny prezidentiň atalyk aladalaryndan biri hukmünde görkezmek meýilleşdirilýär. Diýip Aşgabatly ýene bir çeşme aýtdy. Emma çeşmeler 60 manadyň bir köýneklik mata ýetmeýänligini aýdyp, enatalaryň onuň üstüne 10 manat goşup tapşyrmaly edilen 70 manat bilen çäklenmän, soňra ýene-de goşmaça puluň talap edilmeginden howatyrlanýanlygyny belleýärler. Türkmenistanda prezidentiň Halkara aýallar güni sebäpli aýal gyýlary niýetlen sowgadynyň okuwçy gyýlaryň eline düşmezligi bilen bagly tejribe geçen ýyl hem bolupdy. 2025-nji ýylda hem mektepler
prezidentin pul sowadyny köýnöklük mataw üçin saklap kaldylar. Okuwçylara pul sowadynyň berilmezligi çağalardan dürli maksatlar üçin ýygyderli pul toplanmagynyň arasynda bolup geçer. Ýylyň başyndan beri döwlet ýolbaşçylarynyň portretlerini täzelemek üçin şeýle-de bağ ekişlik üçin pul toplandy. Türkmenistanda ýylatdan şol sandy mekdep okuwçylardan dürli maksatlar üçin ýygyderli pul ýygnamak däbi ençe mel beri dowam edýär. Azatlyň habarçylarynyň ýurtdan berýän maglumatlaryna görä, hususan da büdjet işgärlerinden her aýda milli metbuat prezidentiň suratlary, döwlet şygarlary we baýdaklary, bağ, arasatçylyk, medeni we sport çäreleri, şeýle-de owa hojalygy üçin tutumlar aýlygyň 10 hatda 20%-na barabar bolýar. Resmi habara görä halkara ýallar güni sebäpli 60 manat möçberinde pul sowatlary ähli karhanalarda, idaralarda we guramalarda işleýän aýal gyzlara, pensiya döwlet kömek pullaryny alýan aýallara we gyzlara önümçilikden aýrylmak şerti bilen aspiranturada, doktoranturada, klinik ordinaturada okuyan aýal gyzlara Türkmenistanyň prezidentiniň ýanyndaky Döwlet Gullugy Akademiýasynyň 2 okuw ýylyndan az bolmadyk möhletli okuwlarynyň diňleýiji denan gyzlaryna, student gelin gyzlara orta mekteplerde okuyan we mektebeçenli çağalar idaralarynda terbiýelenýän gyzlara niýetlenýär. Ýylatyň durmuş derejesiniň ýygyderli peti gaçmagynyň arasynda 60 manat ýagny resmi kurs boýunça 17 we gara bazar narhy bilen 3 Amerikan dollaryna deň bu uzypsyz pula esasan maddi taýdan agyr ýagdaýdaky maşgalalar garaşýar. Türkmen häkimetleri ýylatyň durmuş derejesiniň petelmegi we işleýän raýatlardan we okuw jaýlarynda bilim alýan okuwçylardan dürli maksatlar üçin ýygyderli görnüşde puluň tutulmagyny agzamaýarlar. Bu mesele döwlet mediasynda hem gozgalmaýar.